Assalamu alaikum hormatly adamlar. Garaşdys. Baqy tarap yurdumyzdaki täzelikler we habarlarla tanıştırayan Watan habarlar gepleşmede başlaýar. Şugun mübarek Ramazan aýynyň keremli pursatlaryny arkada prezidentimiziň kyblasy Mälik Berdimuhammedow 89 ýaşynyň içinde aradan çykdy. Bu ajy habar tutuş türkmen halky tarapyndan uly gynanç bilen kabul edildi. Özünün manly ömrüni öz halkyna, mähriban topragyna bagşladan Mälik Gulagy watan söýjüligiň, insanperwerligiň we belent adamkärçiligiň miýzemez nusgatyny görkezdi. Taryhy maglumatlardan belli bolşy ýaly. Mälik Berdimuhammedowyň çağalyk döwri geçen asyryň gadaply urş ýyllaryna gabat geldi. Tutuş halkymyz, aýratynam ýaşlar üçin görelli mektebine urilen Mälik Berdimuhammedow 1932-nji ýylyň 12-nji awgustuny Göktepe etrawynyň 1-nji birleşik owasyna dogurly. Ol şu owadaky mektebiň soňky ýyllaryny okaýan döwrüni kakatynyň günärinde dowam edip, 1950-nji ýyldan başlap mektepde ilki kitapxanaçy, soňra başlangyç sınıf mugallim bolup işleýär. Urşun gadaply ýyllaryna kakatyny fronda uradan Mälik şol gadaply döwürde halkyň ruhyny götürmek maksady bilen goşky ýazýar. Ol 12 ýaşynda biz yeňer saatly goşky ýöndürdi. Soňra ol urş bolmasyn, ýaşasyn, köp ekeliň dänäni ýaly goşkylar ýazýar. Bu goşky 1944-nji ýylda şol wagtky Kirov etrawynyň Ýagty ýol gazetine çap edilýär. Şeýle-de Mälik Berdimuhammedow aslymy izlasam mertdir pederim, ýürek myda mähribanlyk küýseýär ýaly goşkylar döredýär. Adamyň başyna düşen kynçylyklar ony gahrymany gurýar. Şol agyr ýyllarda Türkmenistanyň prezidentiniň mähriban kakatynyň başyna düşen wakalar, onuň bitiren hyzmatlary, gaýdusuzlygy uly gahrymançylykdyr. Şeýle agyr şatylara merdanlyk bilen göz gelip, owa adamlaryna gollaw himayet beren, beýik gahrymançylyk görkeden kakamy men şäksiz gowanýan, buýsanýan diýip milli liderimiz belleýär. Mälik Berdimuhammedow mektebi tamamlan soň etrawyň 7-nji mektebinde türkmen dili we edebiýaty dersi boýunça sapak berýär. Ol 1952-nji ýylda harby gulluga çagyrylýar. Gulluk döwrüni Mälik Berdimuhammedow Özbegistanyň Çyrçyk şäherindäki kiçi ferkerdeler taýýarlayan mektepde okap, 1954-nji ýylda kiçi leytenant şyny bilen Gyrgyzstanyň Oş şäherine ýerleşýän dagatyjylyk harby bölümini gulluk edýär. Bu harby bölüm yapılan soň ol Göktepe etrawynyň Babarap owasyndaky 13-nji mektepde ýaşlara beden we harby taýýarlyk boýunça sapak berýär. Şondan bir ýyl geçen soň Mälik Berdimuhammedow ýaşlar guramasynyň Göktepe etrap geňeşinde mektep okuwçylary bilen işleşýän bölümiň müdiri wezipesini işleýär. 1956-njy ýylda Mälik Berdimuhammedow Babarap owasyny mektepde işleýär. 1958-nji ýylyň iýun aýyndan Mälik Berdimuhammedowyň durmuşynyň täze tapgyr başlanýar. Şu döwürden 1982-nji ýyla çelli ol Içeri işler ministrligine dürli wezipelerde gulluk edýär. 1959-njy ýylda Mälik Berdimuhammedow Russiýanyň Ryazan şäherinde harby kämilleşdiriş okuwyny geçýär. 1966-njy ýylda bolsa Türkmen Döwlet Uniwersitetiniň Taryh hukuk bölümini tamamlaýar. 1968-nji ýylda bolsa Orjonikize şäherindäki harby uçilşýanyň dol kursyny tamamlap, moto atyjylyk goşunlarynyň ferkerdesi günärine ýa bolýar. Şeýle-de 1969-njy ýylda paýtagtymyzdaky ferkerdeler öýüniň Aşgabat garnizonunyň ýanynaky ýürüýti okuw mektebiniň umumy bölüminiň okuwyny geçýär. Alynan bilimler oňa öz işini dürs guramagy, İçeri işler ministrliginiň bölümleriniň şahsy düzümleriniň arasynda siýasy terbiýeçilik, wagt nesihat işlerini geçirmäge, işgärleriň tertibini we jogapkärçiligini pugtulandyrmak işini gollaw bermäge ýardam edýär. Ol bu işleri gulluk borç hökmüne däl, eýsem jemgyýetçilik başlangyçlary esasyna ýerine ýetirýär. Mälik Berdimuhammedow İçeri işler ministrliginiň daşowy, Marwe Aşgabat şäher bölümlerini toporun ferkerdesi, atriyadyň başlygy,
novatçılık bölümünün we işgärler bölümünün yol başdy. Ştabın başlyk wezipelerini işleýär. Mälik Guly Berdimuhammedow işlände urunny özüni işini ussat, tertip düzgünli, ýokary ahlakly, özüne we golasynnaklara üren talap edici serkerde hökümini tanadýar. Ol özüni ılandan bölümde jinayatçylygyň öňüni almak, onuň üstüne açmak boýunça öňüne şäherleriň geçirilmegine aýratyn üns berýär. Mälik Guly Berdimuhammedow gulluk döwrüni jinayatçylygyň öňüne almak, jemgyýetçilik tertibini üpçün etmek uğruna bir kimsiz işleri bitirendiği üçin İçeri İşler Ministrliginiň ýol başçy düzüminiň bir näçe hormat hatlaryna, pul bayraklarına, döşü daqylýan nişanlara we köp sanly medallara münasip bolýar. Bu syýlaglar onuň İçeri İşler Ministrliginiň düzümini bir kimsiz gullugynyň aýdyň nişanyny urly. Ol öz gullugyny halal, harby kasama wepaly alyp bardy. Bu maksadyna ýetmek üçin ören ahlakda çemeleşdi. Bu orta ýaş harby gullukçylar üçin ul görüllü mekdepdir. 1982-nji ýylda podpolkovnik harby derejesi bilen hormatly din şarja çykan soň, ol köp ýyllaryň dowamyny ýaşlara bilim terbermek işine zähmet çekýär. Häzirki Milli Bilim Institutyny, Pedagogik Ilmlaryň ilmi barlygy institutyny, Aşgabat şäheriniň baş bilim müdirligine we beýleki ugrlarda zähmet çekip, ören dörejülikli we keskitenen wezipany bir kimsiz ýerine ýetirýän işgär hökümini akrar edildi. Ol jemgyýetçilik durmuşyna we terbiýetçilik ugruny degişli çärlere işçiň gatnaşyp, belent awraýa münasip boldy. Mälik Guly Berdimuhammedowyň işleşleri onuň belent adamkärçilikli häsiýetine, adalatlygyna we sowatlygyna ul hormat goýýarlar. Arkada prezidentimiz özünün döwlet kuşatly romanynyň girişini şeýleýär. Elinizdäki kitabyň wakalary, onnaki gahrymanlaryň bitirýän nusgalyk işleri, olaryň ajaýyp ahlak sypatlary, çağalyk ýyllaryndan bäri watanyny, halkyny, ata-eneni izlemegiň, söýmegiň, makfada okkunlygyň, ruh welentligiň beýik nişany bolup, kalbyny heýjana salyp gelýän simfoniýadyr. 2012-nji ýylyň fevral aýynda Türkmenistanyň Mejlisiniň karary bilen paýtagtymyzdaky 10.01-nji harby bölümi bu ordu nusgalyk işleri bitiren we görüllü mektebine urlen Mälik Guly Berdimuhammedowyň ady daqylly. 2020-nji ýylyň noýabr aýynda bolsa, Türkmenistanyň Mejlisiniň karary bilen ilhalar insan, Türkmenistanyň içeri işler idaralarynyň hormatly veterany Mälik Guly Berdimuhammedowyň zähmet we durmuş ýolunyň diňe bir harby gullukçylar üçin näle eýsem, bütün Türkmen halky üçin görüllü mektep bolup durýanlygy, il halka wepaly hyzmat etmeň ajaýyp nusgatyny görkezenligini, hemde çoğunly ýaşaýyş toplumyndaky, İçeri İşler Ministrliginiň ýaşaý jaý toplumynyň ýaşaýjylarynyň, içeri işler idaralarynyň şahsy düzümleriniň ýüz tutmalaryny we İçeri İşler Ministrliginiň towakkynamasyn nazar alyp, paýtagtymyzyň bagtyarlyk etrawynyň çoğunly ýaşaýyş toplumyndaky, İçeri İşler Ministrliginiň ýaşaý jaý toplumyny Mälik Guly Berdimuhammedowyň ady daqylly. Munyň özi manly ömrüni il halkyna, mehriban watanyna bagş eden beýik insany bildirilen hormatyň aýdyň nişany urly. Ömür salyny tutuş İslam dünýäsi üçin mukaddes saýlayan mübarek orada aýyna tamamlan Mälik Guly Berdimuhammedow hakyndaky ýatlamy ýazgyny arkada prezidentimiziň ganatly jümlesi bilen tamamlamak maksada laýyk bolar. Mehriban kıvlamın ömür ýoly maňa nusgalyk ýol. Onuň asylly beýik ahlak sypatlary meniň ziýalym, meniň durmuş universitetim. Watanyň wepaly oğly Mälik Guly Berdimuhammedow hakyndaky ýatlamalar biziň kalplarymyzda ebedilik saklanar. Merhumyň jaý cennet bolsun. Allah Taala oňa iman baýlygyny bersin. Türkmenistan prezidenti Gurban Guly Berdimuhammedowyň adyna mehriban kıblasy Mälik Guly Berdimuhammedowyň ardyň çykma berarly gynanç haçlar gelýär. Hormatly prezidentimiz Gurban Guly Berdimuhammedow Türkmenistanyň Milli Geňeşiniň Mejlisiniň deputatlarynyň adyny Mehmedow, Ministrler Kabinetiniň başlygynyň ornmatarlary Amanow, Berdimuhammedow, Abdurrahmanow,
Durduliyev, Geliniyadov, Galijev, Meredov, Mehmedov, Müşükov, Oradgeliyev, Öwedov, Türkmenistan'ın prezidentinin diwanının jogapkar işgärleri, yurdumyzyň ýaşaýjylarynyň adynyň Ahal welaýatynyň häkimi Gurbanow, Balkyn welaýatynyň häkimi Ataxaliyev, Daşowr welaýatynyň häkimi Nazar Muradov, Lewap welaýatynyň häkimi Amangeliyev, Mar welaýatynyň häkimi Anneverdiyev, Aşgabat şäheriniň häkimi Galijew, Türkmenistanyň harby we hukuk goraýjylarynyň ýolbaşçylary, Demokratik Partiýanyň başlygy, Sinagaçylar we Telekeçiler Partiýasynyň merkezi geňişiniň başlygy, Agrar Partiýanyň merkezi geňişiniň başlygy, Kärdeşer Gaşyklarynyň milli merkeziniň başlygy, Wenanlar birleşiginiň merkezi geňişiniň başlygy, Matumlar adnaky ýaşlar guramasynyň merkezi geňişiniň başlygy, Dünýä türkmenleriniň insanperwer birleşiginiň prezidentiniň ornmatary, Gurbanuly Berdimuhammedow adnaky howanlarlygy mätä çağlara himayet bermek boýunça Haýyr Sahawat gaznasynyň ýerine ýetirji direktory, Parahatçylyk gaznasynyň müdiriýetiniň başlygy, Türkmenistanyň dinarlarynyň adynyň Türkmenistanyň müftisi şuňur gynançlaryny beýan edip, godraty güýçli Allah Taala'dan merhumy iman baýlygyny, jaýynyň cennet bolmagyny dile getdiler. Watan habarlar gepleşimiz dowam edýär. Garaşdaz. Bakywy tarap Türkmenistan döwletimizde hormatly prezidentimiň parasat ýolbaşçylygyny alınıp barlayan işler berkarar döwletimiň bagtyarlyk döwrüne münasip köllüler bilen üstünlükler wanşanýar. Munyň şeýledigini hepden dowamyna wakalarym tutuş aýdynlygy bilen tasdiklaýar. 10 aprel paýtagtymyzda Türkmenbaşy Döwlet Täzeçilik Bankynyň hemem Senagat Paýdalar Täzeçilik Bankynyň duruluş idaralarynyň täze binalarynyň açylyş dawrasy boldy. Şu münasibetli dawralara hormatly prezidentimiz Gurbanoğlu Berdimuhammedow gatnaşdy. Banklaryň täze binalary Aşgabatyň Günorta böleginde soňky ýyllarda paýtagtymyzdaň işgörlük merkezi kemali bilen Şanwyl şaýorunyň uğruna peýda boldy. Binanyň umumy meýdany 17.004 metrden gowrakdyr. Häzir Türkmenbaşy Döwlet Täzeçilik Bankynyň gullugy hemem oňy 23 tane şahamçalary tutuş ýurdumy boýunça kerekdi diýip, hemem 600.000-den gowrak müşteriler hyzmat edip, olary amatly, goýumly hemem hyzmatlaryny giň görnüşlerini, uzak möhletlerini gardy bermek, kiçik hemem orta telekeçiligiň üstünlüğini gardaşdyrmak bilen birlikde gardy işleriniň durly görnüşleri hödürleýär. Soňra hormatly prezidentimiz şu ýerde iş masalyny çyrdy. Onu ýurdumyň atladysyny hasam ösürmek, bank ulgamynyň işini kämilleşdirmek, hemem döwri baplaşdyrmak, sanly ulgamyň ornaşdyryşyny ýaýbanlanmak, müşterileri hödürlenýän hyzmatlaryň hini gowranmak hemem görnüşlerini giňetmek barada meselleri ara masatlaşyldy. Senagat Paýdalar Täzeçilik Bankynyň umumy meýdany 16.004 metrden gowrakdyr. Beýikligi bolsa 76,5 metr, ýyny 35,5 metr barabardyr. Paýtagtymyzda hemem ýurdumyzda bina edilen häzir kalaman diskalarynyň ählisine bolşýary bank idarasyny işgärler üçin amatly doly kompýuterlaşdyrylan otolary goşmak bilen ähli şertler dürdürli. Bina durmuş üçinçiliginiň ähli ulgamlary bilen enjamlaşyrly. Binanyň içki bedeg işlerini milli nakkaşylygyň nusgalary ulanyrly. Senagat Paýdalar Täzeçilik Bankynyň esasy maksady ilatyň pul serişlerini goýumlara çekmek bolýar. Şol serişler uzak möhletli maýa goýum taslamalaryny maliýeleşdirmek üçin zerur gardy goýumlarynyň möhüm çeşmesine öwrülýär. Häzirki wagtda bank ilatyň esaslaryny hemem tekliplerini nazara almak bilen dürli şertleri bolan goýumlaryň dokuzy görnüşini hödürleýär. Bankyň işiniň sany ulgamaga çelmegi müşteriler üçin mümkinçilikleri artyrmagy, nagd hasaplaşyr boýunça amallary ösdürmäge, hyzmatyň hilini ýokulanymaga ýardym etdi. 10 aprel hormatly prezidentimiz Gurbanoğlu Berdimuhammedow Ukrainanyň täze beýlenen adatdan daşarga dogry tuýaly elçisi Maykony kabul etdi. Oly döwlet başçymyzy ananç hatyna goşurdy. Duşuň dowamyny uzak möhletli esasy gurulýan döwlet tarapdan çykarynyň ähli uğur boýunça düýüpli pikir açyldy. 14 aprel paýtagtymyzda Halyk Maslahatynyň diýwanyň ajaýyp binasynyň açylyş dawrasy boldy. Hemem Türkmenistanyň Milli Geňeşiniň täze palatasynyň 1-nji çağrışynyň 1-nji mejlisi geçirildi. Bu çäreleri hormatly prezidentimiz Gurbanoğlu Berdimuhammedow gatnaşdy. Täze durmuş işgörlük merkezi kemale gelýän Aşgabatyň Günorta bölegine bina edilen Nowataqy bu möhüm diskanyň ulanylmagy taşylmagy milli senamamyzyň şanly senetine Türkmenistanyň mukaddes garaşylarynyň şanly 30 ýylyna başlany. Uruluşu üçin 6,139 hektar meýdany yer bölegi bölünip berildi. Beýikligi 31,136 metr hemem uzunlygy 112 metr deň bolany binanyň daşky bedegleri häzirki zamanyň gözellik derejesine bildirilýän talaplara laýykly ýokary hili serişlerden ýerine ýetirildi. Bu ýerde Türkmenistanyň Milli Geňeşiniň Halyk Maslahatynyň 1-nji şaýryşynyň 1-nji mejlisi geçirildi.
Oň gün tertibine bir näçe guramaçylyk meseleler girdildi. Halk maslahatynyň 1-nji mejlisiniň gün tertibi tasdiqlanandan soň, hormatly prezident bolar. Türkmenistanyň saýlary we sarat aşgary etmek boýunça Merkel toparyň başlygy Muradow söz berdi. Olu Türkmenistanyň Milli Geňeşiniň halk maslahatynyň agalarynyň 1-nji saýlawlarynyň netijeleri barada hasabat berdi. Soňra hormatly prezident bu Türkmenistanyň konstitusiýasynyň 78-nji maddasyna laýyk Türkmenistanyň prezidenti tarapyndan halk maslahatynyň 8 agdatyny bellemek barada kabul edilýän çözgüdüni beýan etdi. Soňra Türkmenistanyň prezidentiniň fermana laýykda Türkmenistanyň Milli Geňeşiniň halk maslahatynyň agalaryna Babaýew, Agaýew, Uraz Mämedow, Gulmanow, Taýganow, Gaýypow, Hanadarow, Aganyýazow belenildi. Şeýlelikde geçirilen saýlawlaryň netijesinde Türkmenistanyň Milli Geňeşiniň halk maslahatynyň agalaryna ýurdunda boýunça jemi 48 agda saýlandy. Hemem Türkmenistanyň prezidentiniň fermany bilen 8 agda belendi. Şol işler ýurdunda saýlaw kanunçylygyny dogry laýykda geçirilen ýa-ni Türkmenistanyň Milli Geňeş hakyna Türkmenistanyň kanunynyň 3-nji maddasyna laýykda halk maslahatynyň täze saýlanan agdalarynyň ygtyýarlyklary halk maslahatynyň täze çağrışynyň 1-nji mejlisinde ikrar edildi. Soňra hormatly prezident bu halk maslahatynyň mandat topurynyň teklibi boýunça halk maslahatynyň agdalarynyň ygtyýarlyklaryny ikrar etmek hakyndaky karary kabul etmelerini bildirdi. Döwlet başçymyzy öğrendiren hareket mewatyny mejlisin komissiyalarynyň ýolbaşçylary bilen gurulmda boldy. Olar milli dermeden milli kanunçylyk kämilleşdirmek, ýylatyň arasynda garaşlyk ýamynyň gazananlarynyň ähmiýetini düşündirmek, halkara hyzmatdaşlygyny giňeltmek hem parlamentiň işini öňde barjy dünýä tejribesini urunuşdurmak boýunça beren maslahatlaryny üstünlikli ýerine ýetirmäge gönükdiren toplumly işler barada habar berdiler. Döwlet başçymyzy Türkmenistanyň konstitusiýasynyň 80-nji maddasyna hem Türkmenistanyň Milli Geňeş hakyna Türkmenistanyň kanunynyň 10-njy maddasyna laýykda halk maslahatynyň agdalarynyň hataryny halk maslahatynyň başlygyny oň ornatlaryny saýlamak, halk maslahatynyň komissiyalaryny döredip olaryň başlyklaryny saýlamak meselelerini mejlisiň gün tertibine girdilen esasy soralardan beledi. Halk maslahatynyň agdalarynyň adynyň halk maslahatynyň başlygy wezipetine milli liderimiz Gurbanoğlu Berdimuhammedow saýlamak hakynda teklip beýan edildi. Şeýlelikde mejlise gatnaşyjylar ykbal ähmiýetli çözgüdüň kabul edilmegine munasip goşuntyny goşdylar. Soňra Türkmenistanyň Milli Geňeşiniň halk maslahatynyň başlygy hakynda karar sesi goýuldy. Resminama biragdan kabul edildi. Halk maslahatynyň başlygy Gurbanoğlu Berdimuhammedow halk maslahatynyň agdalaryny ýüzenip, olara bildireni ýokary önemi Türkmenistanyň Milli Geňeşiniň iki palataly parlamentiniň dördülýäni guramaçylyk döwrüne Türkmenistanyň Milli Geňeşiniň halk maslahatynyň başlygynyň ygtyýarlyklaryny şol wagtda amal aşyrmaga aýratyn hukuky berenlikleri üçin tüý sürekdeni minnetdarlyk bildirdi. Soňra Babaýew Türkmenistanyň Milli Geňeşiniň halk maslahatynyň başlygynyň ornmasaryna saýlamak hakynda mesele sesi goýuldy. Türkmenistanyň Milli Geňeşiniň halk maslahatynyň başlygynyň ornmasary hakynda karar kabul edildi. Halk maslahatynyň durmuşa geçirilmeli işler bilen baglykda oň düzümini 5 komissiyada döretmek teklip edildi. Olara adam hukuklaryny we azatlyklaryny goramak barada komissiyat, ykdysadyýat, mali we durmuş syýasy barada komissiyat, alamy, bilim, sanly ulgam, sport we medeniýet barada komissiyat, sebitleýin ösüş daşguşy goramak we aýratynag syýasy barada komissiyat, halkara meseleler barada komissiyat bolup durýar. Günü ses vermek arkaly Türkmenistanyň Milli Geňeşiniň halk maslahatynyň komissiyalaryny döretmek hakynda halk maslahatynyň kararyny biragdan tasdiqlandy. Soňra halk maslahatynyň komissiyalarynyň başlyklaryny we olaryň ornmasarlaryny saýlamak hakyndaky mesele garaldy. Ilki bilen halk maslahatynyň adam hukuklaryny we azatlyklaryny goramak baradaky komissiyalarynyň başlygyny saýlamak baradaky mesele teredildi. Adam hukuklaryny we azatlyklaryny goramak baradaky komissiyalarynyň başlygy wezipetine halk maslahatynyň azaty Taýganow, oň ornmasary wezipetine Gulmanow saýlandy. Halk maslahatynyň agdalarynyň teklibi boýunça ykdysadyýat, mali we durmuş syýasy baradaky komissiyada Agaýew ýolbaşlygydyr. Ykdysadyýat, mali we durmuş syýasy baradaky komissiyanyň başlygynyň ornmasary wezipetine Hanadarow saýlandy. Ses vermegiň netijeleri boýunça alam, bilim, sanly ulgam, sport we medeniýet baradaky komissiyanyň başlygy wezipetine Seýidow saýlandy. Sebitleýin ösüş daşguşy goramak we aýratynag syýasy baradaky komissiyanyň başlygy wezipetine Babanyýazow, komissiyanyň başlygynyň ornmasary wezipetine Uraz Mämedow biragdan saýlandy. Halkara meseleler baradaky komissiyanyň başlygy wezipetine Bäşimow biragdan saýlandy. Bu meseleler boýunça halk maslahatynyň degişli kararlary kabul edildi. Şeýlelikde ýokary derejede guralan hem gadymy demokratik ýollara gybap gelýän ses vermek gadasy geçirilen saýlawlaryň bildirilýän talaplara gybap gelýäniň aýdyn subutnamasyny öwrüli. Soňra maslahat koşunyň binasyny Türkmenistanyň Milli Geňeşiniň halk maslahatynyň mejlisi, halk maslahatynyň agdalarynyň hem mejlisiň deputatlarynyň, ministrler kabinetining agdalarynyň, ministrliklaryň we puduklyny durunuş idaralarynyň ýolbaşçylarynyň, syýasy partiýalaryň, jemgyýçilik gurumlarynyň, habar beriş dirişleriniň, şeýle ýurdundan we welaýatlarynyň hem Aşgabat şäheriniň çağrylany wekilliň gatnaşmagyny Türkmenistanyň Milli Geňeşiniň iki palatasynyň bilelikdäki mejlisi geçirildi.
Türkmenistan'ın prezidenti Halk Maslahatynyň başlygy Gurbanoğlu Berdimuhammedow mejlisi açyp, Halk Maslahatynyň gurmuşlyk mejlisiniň tamamlanyny aýtdy. Türkmenistan'ın prezidenti Halk Maslahatynyň başlygy Gurbanoğlu Berdimuhammedow mejlise gatnaşjyjlary ýygynyp, Türkmenistan'ın milli geňeşiniň iki palatary ulgamynyň dördülmegi bilen garaşsyz hemişelik beýtarap watanmadan durmuşyndan täze tapgaraňa başlanýanyny bildi. Hormatly prezident bu taryhy waka Türkmenistan'ın döwlet guruluşyny täze kanun çykarjy edaranyň, ýagny milli geňeşiň Halk Maslahatynyň dördülini barda edip, Hormatly prezident bu Halk Maslahatynyň birinji mejlisinde ýol başlary wüzipe bellemek barada kararlaryň kabul edilenini habar berdi. Soňra Türkmenistanyň mejlisiniň başlygy Mehmet Ba söz berdi. Mejlisiň başlygy hormatly prezident bu Gurbanoğlu Berdimuhammedow Türkmenistanyň milli geňeşiniň Halk Maslahatynyň başly wüzipesine saýlanmagy, şeýle Türkmenistanyň Halk Maslahatynyň dürdürip, öz işine başlamagy bilen ýene bir gezek tüý sürekli noktada. Soňra Türkmenistanyň prezidenti Türkmenistanyň milli geňeşiniň Halk Maslahatynyň başlygy Gurbanoğlu Berdimuhammedow uly hormat bilen söz berdi. Milli ýermede ýygnanlara ýüdenip häzirki döwürde Türkmenistan giňerimli özgertmeler ýol bilen anamly öňe barýanyny, şoňra Halk Maslahatynyň azalarynyň öňünde ören uly wüzipeleň durýanyny anlatdy. Türkmenistanyň milli geňeşiniň Halk Maslahatyna kabul ediljek çözgütleri milletimizi birleşdirýän, hemme ruhlandyrýan, halkymyzy täze belent sebäpleri gönükdirýän hakyky kadrlara öwrülmeler. Biziň agdy berlemizden öňünde bolsa ýetilmejek maksat ýerine ýetilmejek iş ýokdur diýip hormatly prezident aýtdy. Döwlet başçymyzy Gurbanoğlu Berdimuhammedow Halk Maslahatynyň täze saýlanyny azalaryny utlap, olary netijeli işlemege ardy etdi. Milli ýermede bilelikdäki mejlis gatnaşjyjlary ýygynyp ýurdumyzda täze edarany, Türkmenistanyň milli geňeşiniň Halk Maslahatyny döwletlik diýip aýtdy. Döwlet başçymyzy bu waka bilen utlap, iki palatary kanun çykarjy edaranyň dürdülmeginiň garaşsyzy beýtarap döwletimizi mundan belägem ösürmäge, mehriban halkymyzyň ýaşaýyş durmuş derejesine hasam gurulmagy hyzmat edişekdigine anam bildirdi. 15 aprel paýtatymyzda hormatly prezident bu Gurbanoğlu Berdimuhammedow gatnaşmany ýerde salan ikisiniň Türkmenistanyň maslahatlar merkeziniň hemme kabul ediş merkeziniň açylışynda barasy boldy. Maslahatlar merkeziniň umumy meýdany 47.464 ine 4 metre barabardyr. Bu äpet binanyň beýikligi 38.165 metre, uzunlygy 190 metre barabardyr. Oň guruluşy üçin 9.137 hektar ýer bölünip berildi. Ýaşyl dolagyň meýdany 46.023 metre deňdir. Maslahatlar merkezinde ähli şertler dördürli. Şol sanda sebit hemme dünýä derejesindäki forumlary, duşuklar hemme gepleşikleri, şeýle metbuat maslahatlaryny hemme beýlek çäreler geçirmek üçin bu merkez öňde barjy kompýuter, şeýle beýleki çeýniki enjamlar, sanly hemme internet tehnologiýalary bilen dolu üçinedildi. Soňra täze maslahatlar merkezinde hormatly prezident bu Gurbanoğlu Berdimuhammedow gatnaşmany garaşsyz baky tarap Türkmenistanyň parahatçylygyň we ananşmagyň hatirasyna halkara hyzmatdaşygatly halkara maslahatyň dabarary mejlis geçirildi. Hutşy binada dürli döwletleriň halkara gurulmalarynyn wekilleriniň belli syýasat hemem jemgyçilik işgärleriň gatnaşmagyna şeýle möhüm mesele boýunça ilkinji gezek duşuk geçirýän hemde aýratyny bellerlidir diýip milli ýermede duşuň işiniň üstünlikli bolmagyny goşunt goşmaga taýýarlyklary üçin ýygnanlara minnetdarlyk bildirdi. Milli ýermede şu maslahatyň çäklaryny oňa gatnaşyjylaryň meselelerini giň toplumy ara alyp maslahatdaşlygyny bellep, bu duşuň üstün hemme dörejiligiň maksatlaryna ýetmäge, umumy taýlarlar bilen ýardam bermek üçin birleşen pikirdeşligiň özara anamy esasanýan söhbetleşigini öwrüjekdigini anam bildirdi. Soňra forumda Ýewropada howpsuzlyk we hyzmatdaşlyk guramatynyň baş sekretary Helga Schmidtiň video ýüzlenmesi dinlendi. Ýewropada howpsuzlyk we hyzmatdaşlyk guramatynyň ýolbaşçysy döwlet başçymyzy foruma gatnaşyjylary Wien şäherine salam ýollap, hemmeleri täze maslahat merkeziniň açylmagy bilen utlady. Soňra video aratnaş arkaly garaşy döwletiň arkalaşanyň ýerine ýetişik komissiyanyň başlygy, ýerine ýetişik sekretary Sergey Lebedevň çykyşy dinlendi. Türkmenistanyň başlanýy boýunça Birleşen Milletler Guramatynyň baş assambleýasynyň 2021-nji ýyly halkara parahatçylyk we inanşmak ýerli baglan etmek hakynda kararnamany kabul etmegi oňyn beýtaraplyk syýasatynyň halkara jemgyçiliginiň bähwetleri bilen utgaşýanyny aýan etdi. Birleşen Milletler Guramatynyň Ýewropa Ykdysady Komissiýasynyň ýerine ýetişik sekretary Olga Algayerowa maslahatdaşyjylary ýerine video ýüzlenmesini milli ýermede hemme ähli Türkmenistandary halkara maslahatlar merkeziniň açylmagy, şeýle şu münasibetde geçirilýän möhüm forum bilen utdy. Soňra Birleşen Milletler Guramatynyň Aziýa we Ýoşman boýunça ykdysady we durmuş komissiýasynyň ýerine ýetişik sekretary Armida Sarsiýa Al-Şahbanynyň video aratnaş arkaly çykyşy dinlendi. Hormatly prezident bu da maslahatyny dabarly mejlisinde dowam edip Birleşen Milletler Guramatynyň Türkmenistanaky wagtlaryň utgaşyryjy Birleşen Milletler Guramatynyň şaýalar ganatynyň UNICEF Türkmenistanaky wekili Kristina Weigand söz berdi. Olu forma gatnaşmaga çaýklyk üçin tüýsürküni hoşallyk bildirip, milli ýermede hemme türkmen halkyny täze ajaýyp maslahatlar merkeziniň açylmagy bilen utlady. Şununla bağlykda bu wakalan Türkmenistanyň mukaddes garaşylarynyň 30 ýylyny belenýän, hemme halkara parahatçylyk we inanşmak ýerleri baglan edilen şu ýylda bolup geçmeginiň çuň manysynyň bardygy beleni.
Hormat prezident bu Gurbanoğlu Berdimuhammedow Kristin Weyganda çykyş üçin minnetdarlyk bildirip, Russiýa Federasyonynyň Türkmenistanaky adatyny daşargy dowrat ýaly elçisi Aleksandr Balakhina söz berdi. Diplomatyň notlaşýaly Aşgabatyň 140 ýyla bellenýän ýylda Agmermer paýtatymyň täze bedegini urulan maslahatlar merkezine geçirilen maslahatda çykyş etmek özü üçin uly hormatdyr. Bu wekilçilikli forum Türkmenistanyň halkara hyzmatdaşlygy bilen hemme taraplaryň gatnaşyklary ıgrarlygynyň oňy ählumy gün tertibine kemal getirmäge işin gatnaşýanynyň aýdyň subutnamasydyr. Milli liderimiz Russiýa diplomada forumda eden çykyş üçin minnetdarlyk bildirip, Amerikanyň Birleşen Ştatlarynyň Türkmenistanaky adatyny daşargy dowrat ýaly elçisi Matthew Stephen Klim söz berdi. Amerikalı diplomat dowlat başçylygynda hemme masalada gatnaşyjyň ähliýetini mübarekläp, gapmaşyklaryň sebäplerini aradan aýyrmak hemme döwrüň synanyny geçmäge, ukyply foto parahaçylygy berqarar etmek üçin ýurtlaryň hemme halklaryň arasynda köprüleri gurmak boýunça netijeli işlemegiň zerurdygyny aýratyn bellädi. Hormat prezident bu çyň manyly çykyş üçin Amerikalı diplomata minnetdarlyk bildirip, Ýewropada howpsuzlyk we hyzmatdaşlyk guramasynyň Aşgabatda hereket edýän merkeziniň ýolbaşçysy Natalia Drozda söz berdi. Ýewropada howpsuzlyk we hyzmatdaşlyk guramasynyň merkeziniň ýolbaşçysy dowlat başçymyda we ýokary derejeli maslahatyň açyş dawratyna çykyş etmek babatda döredülen mümkinçiligi üçin hoşallyk bildirip, häzirki döwrüň ýagdaýlary bilen baglyqda bu forumyň wajypdygyny hemme derwajsyny aýratyn bellädi. Hormat prezident bu Ýewropada howpsuzlyk we hyzmatdaşlyk guramasynyň Aşgabatda merkeziniň ýolbaşçysyna çyň manyly çykyş üçin minnetdarlyk bildirip, Ýewropa Birleşiginiň Türkmenistanaky adatyny daşargy dowrat ýaly elçisi Diego Ruiz Alonso söz berdi. Diplomat şeýle möhüm mesele bagşynyň halkara maslahatda çykyş etmek babatda döredülen mümkinçiligi üçin milli liderimizde hoşarlyk bildirip, parahaçylyk we ynanışmak meselelerining Ýewropa Birleşiginiň gün tertibine durýanyny bellädi. Diplomat dowlat başçymyzyň tutuş adamlary torunurýan ören wajyp meseleleň çözüldüğüni işläp taýýarlamagy gönükdilen halkara başlanýyşlarynyň ähmiýetini nutdy. Hormatly prezident bu Gurbanoğlu Berdimuhammedow we Diego Ruiz Alonso çykyş üçin minnetdarlyk bildirip, forumyň dawraly mejlisine gatnaşjylar öýdüni. Milli liderimiz Türkmenistanyň hökümetiniň hemme halkynyň adyna aýdylýan hoşnýetli sözler, maslahatyň işine işen gatnaşanlyklary, oň başyna edilen çyň manyly çykyşlar üçin hemmelere minnetdarlyk bildirip, köp sanly teklip bilen peýdaly pikirler hemme bahalaryň beýan edilen beledi. Geçirilen maslahat oňa gatnaşyjylaryň wekilçilikli düzmegi ara-ara maslahatlaşmalar uly geljeginiň bardygyny hemme möhüm ähmiýete eýedigini görkezdi. Soňra hormatly prezident bu Gurbanoğlu Berdimuhammedow Xitay Halk Respublikasynyň Türkmenistanaky adatyny daşargy dowrat ýaly elçisi Siyan Näýçeni kabul etdi. Söhbetdeşlikde ýanyň energetika toplumyny sowda ykdysady we insan perwer ulgamdaky netijeli taýyarlary işleňleşdirmek üçin Türkmen-Xitay hyzmatdaşlygynyň äwurt uly mümkinçilikleriniň bardygy bellenildi. Şu ýerde dowlat başçymyzy belent mertebeli mehmanlar üçin ýetlenen kitapda ýadygarlyk ýazygy alyrdy. Soňra hormat prezident bu Gurbanoğlu Berdimuhammedow gatnaşmanda maslahatlar merkeziniň golaýyna ýerleşen Türkmenistanyň kabul ediş merkeziniň açylyş dawraty geçirildi. Kabul ediş merkezi jemi 26854 ine meydana ýerleşýär. Merkezin esasy daly 1000 orunluk bolup ola banketler, dawralar daly gatlanyrly. Mundan başga kabul ediş merkezinde mehmanlar garşylamak üçin ýetlenen otolar ýerleşýär. Binanyň bedeginde binagarlygyny öz borçly ýörgüleri ulandy. Şol güne täze kabul ediş merkezinde forma gatnaşyjylar üçin resmi kabul edişlik kuruldy. 16 aprel hormat prezident bu Gurbanoğlu Berdimuhammedow we ministr kabinetining sanly ulgam arkaly nowatdaky mejlisine geçirdi. Onu dowlat syýasatynyň wajyp meselelerini hem birnäçe resmi namalaryň tasamalaryna garaly. Mejlisde gatnaşyjylar anyp barýan işler barada hasabat berdiler. Watanmyzyň güllä raýatlamynyň ýaşaýyş durmuş şartlarynyň mundan belägem gowlanyrmagy bilen baglanşykly işler hasabatlaryň esasyndadyr. Hormatly prezident bilen ýol başlygyna amal aşyrlayan şäherler netijesinde ýurdumyzda milli ykdysadyymyzyň durnukly üçin üpçün edilýänligi, hem halkymyzyň ýaşaýyş durmuş derejesiniň hasamy ýokurlanýany belläni. Hormatly prezidentiň belleşýäli milli maksatnamalaryň keýfiýetiniň işlerine dogry ýerine ýetirilmegi möhüm güýpdir. Ol watanmyzyň ähli ururdaky ösüşi bilen baglanşyklydyr. Her bir işde sadaşyk ýokary netijeleri üpçündir diýip hormatly prezident bellädi. Ýa-da wagtda döwrüň taýdanmalarynda işenmegi ösüşi ykdysadyýetimizi öňüňizçiligi alanmagy mümkinçilik berýär. Şu nokta nazardan biziň her bir işimiz üstünlüklüň esasynda düzmeler. Mälum bolşýary ýeride watanmyzyň güllä ösmek hem halkymyzyň awadançylygy bardaky arada giýmeçörli oňy özgörtmer syýasatynyň başlanmaşyjy dowlat başçymyzyň hemişe üns merkezine durýar. Şol özgörtmeň üstünlükli durmuşa geçirmegi netijesinde ýurdumyzda ähli ulgamlarda uly netijeler alany hem geljege önamli garaýar. Hormatly prezident bu öňde durýan işleňi ileri sürýän wezipeleriň üstüne durup geçdi. Ministrler kabinetiniň mejlisi tamamlanan soň milli liderimiz hökümet binanyň daşyna çykdy hem paýatymyz Aşgabatyň 140 ýyllygy şeýle ýurdumyzyň muhaddiç garaşlarynyň şanly 30 ýyla münasibetli köpçüliklerini araççylyk awadanlaşdyryş işlerini geçirmäge gönükdirleni çäreler bilen adaklandy. Soňra hormatly prezident bu paýatymyzyň şanly senet münasibetli täze ýoluşy awtobusyň gelip goşunyny berläp şolaň birine minni.
Ýol urunda hormat prezident şäherine awadanlaşyryş işleriniň geçirilişini hemem meýilleşdirilýän köpçülikliň arasaçylyk işleriniň alınıp barylmagynyň ähmiýetini beledi. Hormat prezident we halkara ahaltyky açylyk asosiasiýasynyň 11-nji mejlisine geçirilýän ýeri Owuzkent mehmanhanasyna geldi. Hormat prezident we Gurban Uly Berdimuhammedowyň başçylygyny halkara ahaltyky açylyk asosiasiýasynyň 11-nji mejlisine geçirildi. Hormatly prezident we mejlise gatnaşyjylary ýylanıp hemmeleri forumyň öz işine başlamagy, hemme Türkmen bedewiniň milli bayramy, şeýle-de Türkmen alabaýynyň bayramy münasibetli tüý sürekden otady. Milli ýermede mejliseň gün tertibini alan edip asosiasiýanyň alp barýan işiniň netijeleri barada hatawatlary serediljekdigini, hemme arasy ganly ahaltyky atlarynyň baş sany artyrmak, dünýädäki şan şöhratyny ýokalandyrmak, atşynaslyk sunutyny hemme atly sporda halkara derejesine ötürmek boýunça tutan ýerli işleri alp barýan asosiasiýanyň Türkmen hemme daşary ýurtda agdalaryny döwlet siralary bilen siralamak baradaky fermanlary gol çekjekdigini beledi. Mundan başga da açylyk asosiasiýasynyň öňüne duran wezipelери ýerine ýetirmek hemme işiniň netijelerini ýokalandyrmak boýunça geçirilýän işleri ara alyp maslahatlaşyldy. Guramaçylyk meselelerini seredirildi. Hormatly prezidentiň belleşýäli halkara ahaltyky açylyk asosiasiýasynyň döredilende şöyle 11 ýyl bolýar. Şol döwrüň dowamynda gurama ýurdumyzdan hemme dünýäniň 36 döwletinden 191 tane ýuridik hemme fizik şahs agda bolup durýar. Geçen döwürde asosiasiýanyň agdalarynyň alp baran işleri netijesinde ahaltyky bedewleriniň hemme olaň muştoklarynyň sany artdy. Soňra döwlet başlygy ahaltyky açylygyny ösdürmekde netijeli işleri alp baran üçin hemme Türkmen bedewiniň milli bayramy münasibetli ýurdumyň we daşary ýurtlaryň öňde barjy açynaslaryny, şeýle-de Türkmen alabaýynyň bayramy münasibetli içnaslary döwlet siralary bilen siralamak hakyndaky fermanlary gol çekdi. Soňra milli liderimiz mejlise sanly ulgamar kılatnaşýany Amerikanyň Birleşik Ştatlarynyň ahaltyky açylyk hujurlarynyň başlygy Tito Pantekor we söýderdi. Olu hormat prezident we gurmanyň agdalarynyň adynyň Türkmenistanyň milli geňeşiniň halk maslahatynyň başlygy wezipesine saýlanmagy, ýurdumyň muhaddet garaşlarynyň şany 30 ýyl bayramy, Aşgabat şäheriniň 140 ýyllygy, şeýle-de Türkmen bedewiniň milli bayramy, hemme Türkmen alabaýynyň bayramy münasibetli tüý sürekden otady. Olu özüne Türkmenistanyň atgalarynyň açynasyň hormaty adynda kılmagynyň ýatdan çykmajak waka bolan welep, döwlet başlygynda hormat sarpat üçin tüý sürekden hoşalyk bildirip, geljekde de ahaltyky açylygyny halkara derejesinde ýa-da ösürme ugrunda ähli tejribelerini ulanmak arkaly netijeli işleri alyp barjakdygyny anandyrdy. Soňra Russiýa Federasiýasynyň gurt beli ahaltyky açylyk hujurlarynyň başlygy Mariya Musara söýderli. Olu öz çykyşynda hormat prezidentiň parasaty başlygyny Türkmenistanyny ähli ururda uly üçin gadanalýanyny, hemme ýurdumyň halkara derejesindäki awraýynyň barha ýokaranyny anlatdy. Mariya Musara özüne de Türkmenistanyň atgalarynyň açynasy diýen hormaty adynda kılmagynyň ýatdan çykmajak waka bolan beledi. Soňra ministrlik kanalynyn başlygynyň ornatary orada gelip çykyş edip öňde boljak şäherleň maksatnamasy barada hatawat berdi. Soňra milli geňeşiň mejlisiniň başlygy Mehmedow hormatly prezident we Türkmenistanyň Ustad Halipa Seyfi diýen hormatly adakmak barada Türkmenistanyň milli geňeşiniň mejlisiniň kararyny elan etdi. Halkymyzyň ýerlen ýuruk bedewleriniň şan şöhratyny dikeltmekde, dünýäge ýaýmakda, atly sport we açylyk puduny ösdürmekde, ahaltyky atlarynyň tohumçylyk işini, olaň syna udunyny kemilleşdirmekde, ösüp gelýän ýaş nesillemede açylyk sunutyna bolan höwgeti döretmekde, atlar seýislemekde bitiren aýratyn uly hyzmatlary, şerekeme Türkmen atlary, döwlet birleşiginiň towukanamasy we giň halk köpçüliginiň isegi arzulary gözüňe surup, döwlet başlygynda Türkmenistanyň Ustad Halipa Seyfi diýen hormatly adda kıldy. Hormatly prezident we halkara ahaltyky açylyk asosiasiýasynyň agdalaryny ýüzlenip, öz işine berilen ýokary baky üçin tüý sürekden minnetdarlyk bildirdi. Döwlet başlygy mejliste dowam edip beýan edilen degişi işleri mundan merakda dowam etdirmek, hemem kemilleşdirmek, bu işleri ýaşlarymyzda işeň çekmek maksady bilen şeýle-de döwlet işleriniň köpdigini nazarda tutup, halkara ahaltyky açylyk asosiasiýasynyň prezident wezipesine başga bir münasip ýol başyny saýlamak barada karara gelenini aýtdy. Milli liderimiz bu wagtda öz pikirlerini aýtmagy ýygnanlara teklip edip, halkara ahaltyky açylyk asosiasiýasynyň agdasy, Türkmenistanyň halk açynasy Pygy Bayram Durdy we söýderdi. Çykyşdan halkara ahaltyky açylyk asosiasiýasynyň prezidenti wezipesine Serdar Berdimuhammedow saýlamak baradaky teklibi hödürläp, ony köp ýyllyk tejribesi, ýokary gurumçylyk kuýburyny ýolbaş hökmüne häsiýetlendirdi. Soňra Türkmen atlary döwlet birleşiginiň halkara ahaltyky açylyk sport toplumynyň seýfi, Türkmenistanyň atgalarynyň açynasy Derýa Murat Saparow çykyş etdi. Olu hormatly prezident we Serdar Berdimuhammedow halkara ahaltyky açylyk asosiasiýasynyň ýolbaşlygy wezipesine bellemek baradaky teklibi gollamak hakyndaky haýyş bilen ýüzlenip, döwlet başlygynda berkşan sarany uzak ömür hemem ägir uly işlerine mundan melegen üstünlikleri ardy etdi.
Öz nowbatyny Türkmenistanyň atgynyň açynasy Suwxanur Dokuljanov çykşynda hormat prezidentiň paraty başçylygyny ýurdumdan ähli ulgamlaryň bir hatarda açylyk pudugyny da ýokary netijelerine gadanlyanyny aýtdy. Foruma gatnaşyjy Serdar Berdimuhammedow halkara ahaltaka açylyk asosiasiýasynyň prezident wezipetine saýlamak baradaky teklibini gollaýanyny aýtdy. Göni ses vermek arkaly şolhana sany ulgam boýunça halkara ahaltaka açylyk asosiasiýasynyň ýurdumyzdaky hem daşary ýurtda agdalary şu asosiasiýanyň prezidentligine Serdar Berdimuhammedow baragdan saýladiler. Hormatly prezident boly Gurbanoğlu Berdimuhammedow Serdar Berdimuhammedow asosiasiýanyň ýol başlygy wezipetine saýlanmak bilen utlap, oňa ahaltaka bedewleriniň tohum arasyny goraýap saklamak, hemem köpürtmek, şan şöhratyny has hem belende galyrmak boýunça alyp barjak işlerine uly üstünlikleri ardy etdi. Serdar Berdimuhammedow foruma gatnaşyjylaryň öňüne çykyp, bellerilen anam üçin hoşalyk bildirdi. Hemem halkara ahaltaka açylyk asosiasiýasynyň işini mundan welekde kämilleşdirmek baradaky garaýşlaryny, oň maksatlaryny hemem meýilnamlary barada aýtdy. Hormatly prezidentiň ahaltaka bedewlerini ösürip ýetişdirmäň halk seçkiçileriniň usullaryny, hemem dünýä alymynyň häzirki gadanlaryny ulanmak boýunça öňde goýan wezipeler bilen baglykda milli açynaslyk mektebiniň iň gowda ýaplaryny aýyr saklamagyň, hemem baýlaşdyrmagyň möhüm wezipelerini hatarına durýanyny aýratyny utaldy. Hormatly prezident we halkara ahaltaka açylyk asosiasiýasynyň 11-nji mejlisiniň 1-nji bölümini jebläp, oňa gatnaşyjylary türkmen bedewiniň milli bayramy, hemem türkmen alabaýynyň bayramy bilen ýene de bir elek tüý sürkdürdi. Soňra mejlisiň eşi halkara ahaltaka açylyk asosiasiýasynyň täze taýlanan prezidenti Serdar Berdimuhammedowyň başçylyk etmegine dowam etdi. Asosiasiýanyň ýol başçysy ýygranyň öňüne çykyp milliýetlerimiň ýyly döwlet halalary bilen ýurdumyň ahaltaka bedewleriniň dünýädäki şan şöhratyny hasam artdyrmak boýunça işleň giňden alnyp barlyanyny anlatdy. Berdimuhammedow halkara ahaltaka açylyk asosiasiýasynyň işiniň açynasyny hemem atly sportyň ýeri halkara merkezi hökmünde Türkmenistanyň ornunyň putulanmagyna ýardym edýänini anlatyp, burada halkara hyzmatdaşlyk tejribesiniň täze pikirler hemem başlanyşyr görüşini goşmaça iterge munasyp boljakdygyny anam bildirdi. Mejlisiň gün tertibine laýykda foruma gatnaşyjylaryň garamagyna birnäçe guramaçylyk meseleler hödürlendi. Munun başga halkara ahaltaka açylyk asosiasiýasynyň täze duranyş müdiriýetiniň hemem derňok toparynyň agdalary saýlandy. Soňra mejlisiň dowamyny halkara ahaltaka açylyk asosiasiýasynyň agdasy, Türkmenistanyň atgynyň açynasy, Amerikanyň Birleşen Ştatlarynyň garawum ahaltaka açylyk hujulugynyň başlygy Jessica Elizabeth Kate sanly ulgam arkaly çykyş edip Berdimuhammedow asosiasiýanyň prezidenti wezipetine saýlanmak bilen tüý sürkdürdi. Şeýle awraly foruma gatnaşyp çykyş etmäge dürdüren mümkinçiligi üçin hoşalyk bildirdi. Halkara ahaltaka açylyk asosiasiýasynyň nowatdaky mejlisini 2022-nji ýylyň aprel aýyna Aşgabatda geçirmek belenli, hemem degişli çöýgüde gol çekildi. 17-nji aprelda ýurdumyzda hemem paýtagymyzda muhadis garaşda bilen şanly 30 ýylygy, hemem Aşgabat şäheriniň 140 km mäsafatly gurulýan şäherleriň hatarına möhüm ähmiýeti bolan ajaýyp waka ähli halk ýogar geçirildi. Türkmenistan parahaçylygyň we anşmagyň watan ýeriniň bahar pasynyň hoşlap hawaly günlerine geçirilen bu muhadis şähere hormatly prezident gatnaşdy. Bu bolsa şany senilen dawranylýan protokollaryny täze ma'lum bilen baýlaşdyrdy. Arkada prezident bolan her bir işde milliligi aýratyn ünsürmelmegini, milli ýürüliginiň häzirki zamanyň ösen tejribeleri bilen utgaşmagyny döwrüň wajyp meselesi hökmüne kesipdirdi. Hormatly prezident bilen taşyran aýakda binägerlik maksatnamasyna daşky uşagy goramakda şäheriň bedegi aýratynlyklaryna milli ýürüligleri aýratyn ünsürlýär. Şolar wagtyň özüne büýük ýürüligler häzirki zamanyň tejribelerine laýykda ösürilýär. Hormatly prezidentiň beleşýäri eklene bagna hallaryna aýratynlyk talaplara laýyk derejede ýyda edilmegi baglaň saýdaşlyk üçini, hemem ýurdumyň dürli künjeklerini, paýtatmyň töwereklaryna tökoýdawlaklarynyň seýilgäklen şäherleriniň giňelmegini düşündi. Bu bolsa häzirki döwrüň möhüm talaplarynyň biri bolup durýar. Hepde möhüm wakalary hormatly prezident bilen el-ýurt bähwetli işleriniň ruwaşlanyny, watanymyzyň ähli wagtlarda ýokary depkinlerde ösýänini äşkar etdi. Tebigatyň owadanlygyny, gül-güldarlygy besenen watanymyzyň daglaryny, düzlerini, sehralaryny seýran edininde göz ýetirmek bolýar. Belent daglarymyzy bezäp oturan ösümliklerdir. Onuň haýwanat dünýäsiniň öz aýratyny bar. Türkmen tebigatynyň hoştap howasy öz gözelligi bilen tapawutlanýar. Ýylyň 4 pasynyň hersini bir öz borçly görke ýerip, adamlary haýran alyrýan ýerleriň birem 8 ýap çeşmesdir. Häzirki dowam edýän ýaz paslynda köpetdaň ajaýyp günje bolan 8 ýap çeşmesine barsaň, ertekler dünýäsine düşen ýaly bolýan. Onuň jana melkem howasy, sergin şemaly, täsin görki haýrany goýa. Gözellikleriň biri-birini saglaşýan ýer bolan 8 ýap çeşmesine barsaň, bu ajaýyp günje seýil edip täsin tebigaty synlamak bolýar. Germap merkezi köpetdaň owdan ýerleriniň biri hasaplanýar. Bu ajaýyp jülge özüniň gözelligi, howasynyň arassalygy, janyş baly suw bilen adamlaryň göňüni göterýär.
Tekiryap çeşmesi hem ödünün göz başyny ine hut şu yerden alyp gaýdýar. Tekiryap adynyň emeli gelşi, käbir adamlar onuň 8 owany suw bilen üpsün edendigi bilen baglanşdyrýarlar. Ikinji bir saklamada onuň göz başynda 8 tane çeşmejini birigip, birak hawa öwrülen üçin şol adyň goýulandygy tekrarlanýar. Käbir ýazyw çeşmelerinde bellenişine görä 30 kilometr ýoly töküp gelýän Tekiryap çeşmesinde balyklaryň 5 görnüşiniň, şeýle hem suwda we guru ýerde ýaşaýan jandarlaryň 3 görnüşiniň bardygy barada aýdylýar. Tekiryabyň suwy durdan gözýal arasynda, hatda Tomson ıssy günlerinde de özüniň soğuk suwy adamlaryň, jandarlaryň teşneligini gandyrýar. Bu ajaýyp çeşme dağlaryň arasynda da jülgelerde de öz boşly göderlik çaýa. Tekiryabyň goýunda söwüt, injir, ýawany üzüm, böwürslen, arça, ýylgyn, kerkaw, sartiken, itburun, keýgalma, dagdan, çınar, güjüm ýaly baglaryň gur tokoýlugy öwrülen ýerlerinde duşmak bolýar. Bu çeşmäniň çoňlugy her ýerde bir hilidir. Yurdumyzyň iňen gödel ýerleriniň köp bolýaly Tekiryabyň boýlary hem tebigi odanlygy bilen tapawutlanýar. Dağlardan inip gelýän çeşme çaýlaryň şanyny ýüzlerçe goşky gadarlar düzülipdir. Şahyrlar tarapyndan çeşmeleriň we derýalaryň waspy ýetirilipdir. Olar halkymyzyň durmuşyny amaklarnaşyp, watana bolan söýgüni öýür boýuna galdyrýar. Çeşmeleriň suwunyň ýerden çoğup çykmagy onuň tebigi taýdan arasalygyny üpçün edýär. Çünki çeşme suwlary insan ýaşaýyşynyň durmuşynyň ödenidir. Mehriban arkadamyzyň paratatly ýol başlygynda barhara başlanýan ýurdumyzyň tebigaty gödelligi beslenýär. Häzirki wagtda türkmen halkynyň milli boýsunçlarynyň we ruhy gymmatlyklarynyň täze öwüşgünleri eýe bolýan wagty türkmen tebigatyndaky özgörüşlikler daşky gurşawyň ýagdaýyny hatda gowlandyrýar. Mehriban arkadamyzyň tagallalarynyň esasynda daşky gurşaw goramak babatynda alınıp barýan işleriň netijesinde türkmen tebigatynyň özgörýän döwründe watanyň gödel ýerlerine syýagat etmek adam saglygyna, ruhy belentligine oňy täsir edýär. Beýik ötüşleriň, şöhratlylaryna ýurdumyzyň ykdysadyetinde, siýasatynda, medeniýetinde tebigaty gorap saklamak uğrunda edilýän özgürlükler bilen bagly durmuşa ornaşdyrylýan wakalarym muny aýdynlyk bilen görkezýär. Hormatly eleşer, häzir orta gepleşigimizde hepden dowamly araşdyrylýan howa barada ýurdumyzyň gidrometeorologiýa barada gollaw tarapyndan taýýarlanan maglumaty siziň dikkatiňize ýetirýäs. Salam alyk edýärler. Hormatly eleşler, bilşiňiz ýaly türkmenleriň milli ýyly senanamasynyň Nowruz döwrü dowam edýär. Mehriban adamlar, gelingini bolsa aprel aýynyň 19-ndan aprel aýynyň 25-ne çenli hepden dowamyny ýurdumyzyň welaýetlerine hem de paýtagtymyzda bolmagyna garaşylýan howa maglumaty bilen tanışyp bolalım. Yani geljek hepdeniň ikinji ýarymyny ýurdumyzyň çaýyny gün ortagyň watardan çyýly howa akymyň aralaşmagy netijesinde diýarymyzyň ähli welaýetlerini atkem ýagşyň ýagmagyna, şeýle-de howanyň gece gündüz temperaturalarynyň durluk ýagdaýda saklanmagyna garaşylýar. Hastakygy ýurdumyzyň Balkan welaýetyne ütkap duran bulutly howa bolup, hepdeniň ikinji ýarymyny atkem ýagşy ýagar, ýylarym çakmagy mümkin. Demerak gün watardan gün nogary orny ötgedýän tezlik sekundda 8-13-dan 12-17 metr etýän şymal öňsmegine hem de howanyň temperaturasynyň geceleri 9-14 gradusdan 20 gradusgacha maýyl, gündüzleri 28-30 gradus, welaýetyň Kanarya etraplaryna 23-28 gradus maýyl bolmagyna garaşylýar. Diýarymyň ahali welaýetyne ütkap duran bulutly howa bolup, hepden ikinji ýarymyny atkem ýagşy ýagar, ýylarym çakmagy mümkin. Demerak gün watardan gün nogary orny ötgedýän tezlik sekundda 6-17-den 10-15 metr etýän şymal öňsmegine hem de howanyň temperaturasynyň geceleri 11-16 gradusdan 20 gradusgacha maýyl, gündüzleri 22-27 gradusdan 30 gradusgacha maýyl bolmagyna garaşylýar. Ýurdumyzyň mar welaýetyne ütkap duran bulutly howa bolup, hepden ahyryna atkem ýagşy ýagar, ýylarym çakmagy mümkin. Demerak gün watardan gün nogary orny ötgedýän tezlik sekundda 6-17-den 11-16 metr etýän şymal öňsmegine hem de howanyň temperaturasynyň geceleri 10-15 gradusdan 19 gradusgacha maýyl, gündüzleri 22-27 gradusdan 30 gradusgacha maýyl bolmagyna garaşylýar. Diýarymyň Wap welaýetyne ütkap duran bulutly howa bolup, hepden ahyryna atkem ýagşy ýagar, ýylarym çakmagy mümkin. Demerak gün nogary orny ötgedýän tezlik sekundda 7-12-den 11-16 metr etýän şymal öňsmegine hem de howanyň temperaturasynyň geceleri 9-14 gradusdan 19 gradusgacha maýyl, gündüzleri 21-26 gradusdan 30 gradusgacha maýyl bolmagyna garaşylýar. Ýurdumyň Daşady welaýetyne ütkap duran bulutly howa bolup, hepden ahyryna atkem ýagşy ýagar, ýylarym çakmagy mümkin. Demerak gün nogary orny ötgedýän tezlik sekundda 6-17-den 10-15 metr etýän şymal öňsmegine hem de howanyň temperaturasynyň geceleri 7-10 gradusdan 17 gradusgacha maýyl,
gündüzleri 19-24 gradusdan 29 gradusgacha maýl bolmagyna garaşylýar. Paýtagtymyz Aşgabatda ütkap duran bulutly hawa bolup, Demiraz Gunatardan günnägere ugrun ötgediýän tezlik sekundda 8-10 10-13 metr etýän şemal öňsümegini hemde hawanyň temperaturasynyň gecelerine 12-14 gradusdan 18 gradusgacha maýl, gündüzleri 23-25 gradusdan 30 gradusgacha maýl bolmagyna garaşylýar. Hormatly ýerleşler, ýurdumyz boýunça aprel aýynyň 19-syna magnit hadisasynyň gowşa gaýda saklanmagyna garaşylýar. Mehriban adamlar, siz aprel aýynyň 19-ndan aprel aýynyň 20-näçe kepden dowamyny ýurdumyzyň welaýatlaryna hemde paýtagtymyzda bolmagyna garaşylýan hawa maglumaty bilen tanyş boluňuz. Eziz watandaşlar, häzirki wagtda hawanyň düzümini tozal bölüjikleriniň moçorunyň gadadan 10 götürüm artmagy bilen baglanşykly hawa şertleriniň adam bedenine ýetirýän oňaýsyz täsirlerini öňüne almak üçin ağız burun örtüklerini ulanmagy, şeýle hem ýaz pasyny hawanyň derejesiniň üýtgeýänligini nazar alyp, pasylawra geyinmegi maslahat berýär. Mehriban ýerleşler, bu düzgünleri berjaý etseňiz, ýylyň islenlik pasyny öz saglygyňyzy gorap bilersiňiz. Mehriban adamlar, şunun bilen watan habarlar gepleşimizde jemleýäs. Berkarar döwletimiziň bagtýarlyk döwrüni ata watanymyz Türkmenistan ähli wagtlarda düşüretýär. Ähli şoň özüne bolsa halkyň bähbidi bar. Çünki biziň ýurdumyzda döwlet adam şunlar. Hoş taýyň ederler.